Men aytgan beni işleyen olsun Allah yaraydı o. Yarım saatlap iş düşündür yarım bol. İlk zorunda sonra cevap vermem daha değil koyar. Ay bu hali pas dışarı geldi bir geldi yani. Polis buraya polis etmezse. Edip bakalım gelmişsindir ya. Ay o dedim diyadır da bile bak. Ol bol diya olin. En sonunda yine ne mi deyin deyip bana nokta. Yine de daha deyip koya. Git ya da kirli de şey. Of falan öyle olmadı. Abkhazia, Afghanistan, Albania, Algeria, Angola, Antigua, Barbuda, Argentina, Armenia, Aruba, Australia, Austria, Azerbaijan, Bahamas, Bahrain, Bangladesh, Barbados, Belarus, Belgium, Belize, Bermuda, Bhutan, Biafra, Bolivia, Bosnia and Herzegovina, Botswana, Brazil, Brunei, Bulgaria, Burkina Faso, Burundi, Cabo Verde, Cambodia, Cameroon, Canada, Cayman Islands, Chile, China, Colombia, Aruba, Congo, Ukraina, Costa Rica, Croatia, Cuba, Curaçao, Sri Lanka, Ghana, Denmark, Djibouti, Dominica, Republic, Ecuador, Eritrea, Estonia, Eswatini, Ethiopia, Falkland Islands, Faroe Islands, Fiji, Finland, France, French Pacific Territories, Gambia, Trinidad, Tobago, Maldives, Guatemala, Guinea, Guinea-Bissau, Guyana, Haiti, Honduras, Hong Kong, Hungary, Iceland, India, Indonesia, Iran, Ireland, Pakistan, Italy, Jamaica, Japan, Jersey, Jordan, Kazakhstan, Kenya, Kuwait, Kyrgyzstan, Laos, Latvia, Lebanon, Lesotho, Liberia, Libya, Lithuania, Luxembourg, Macau, Madagascar, Malawi, Malaysia, Maldives, Malta, Mauritania, Mauritius, Mexico, Moldova, Mongolia, Morocco, Mozambique, Myanmar, Namibia, Nepal, Netherlands, New Zealand, Nicaragua, Nigeria, North Korea, North Macedonia, Norway, Oman, Pakistan, Papua New Guinea, Paraguay, Peru, Philippines, Poland, Portugal, Qatar, Romania, Russia, Rwanda, Samoa, Sao Tome and Principe, Saudi Arabia, Scotland, Senegal, Serbia, Seychelles, Sierra Leone, Singapore, Slovakia, Slovenia, Solomon Islands, Somaliland, South Africa, Scotland, South Sudan, Soviet Union, Spain, Sri Lanka, Sudan, Suriname, Sweden, Switzerland, Syria, Taiwan, Tajikistan, Tanzania, Thailand, Togo, Tonga, Transnistria, Trinidad and Tobago, Tunisia, Turkey, Turkmenistan, Uganda, Ukraine, United Arab Emirates, United Kingdom, United States of Dubai, Uzbekistan, Vanuatu, Venezuela, Yemen, Yugoslavia, Zaire, Zambia, Zimbabwe. Rossiyada kart satyanlar şu videoda kança dinlen. Assalamu alaykum hemmenize. Kart sim kart satyanlar goca dinlen meni. Şu an bir случай olup geçti de video yazdıryan bağışlarsınız zat. Ну, yüzlüğünden size yani men dinlep öğrenler patpişiklerimden biri yüz tuttu da ayalmaşkal olarak. Короче, oğlu berde gezip gör. Ну, garaz oğlan var ha. Davno kaçan bir 2-3 yıl bunu ozul kartını satıptır. O kartam ellen ele barıp durmayı maşeniklara. Ne el maşeniklara sert ne medyalar berde Rusya'da maşenik kanna. O ne medyalar adamları orsa adamları dinlettiler. Go dinlettiler. Gatgo dinlettiler. Короче, ayalmaşkalan oğlu uruşa gidiyor. Uruşa gidiyor de uruşta ölüyor. Hükümet mi kömek pul veriyor 4 milyon rubl. Şu 4 milyon rubl pulu maşenikler bizim illeşimizin kartına geçiriptirler. Oğlum tutuldu da ne öğütmeliler. Deport olmalı, öğütmeli, bazıların hemmesin bağırlap başladılar. Bazıları da bağırlayalar olin. Yank oğlunun kartına diyel açılıptır da Orenburg şehirine. Вот.
diyecek olam kartınızı, sim kartınızı satma. Gidersiniz. 3-4 saat ya. Inni onu saklayalar. Ta belki zakaşık ikisini tapmayan çalar. Следствие gidiyor. Neçe следствие gitse de şonça da ihtiyaç ol. Следствие izolatorda, SIZO'da. Gayret edin, doğru düşünün. Men size yaman maslahat berem oko. Görüp şu durmuştan görüp alıp size maslahat veren. Like, repost, hükman, repost edin Rusya'da gezip böyle. Gerekken şu 5 rubl, 10 rubl. Aç ölmeyiniz. Allah var. Allah bokurdunuz deşti ho. Adam deşen ok bokurdunuz. Allah deşti. Aç ölmeyiniz. Seriozno aytan, aç ölmeyiniz. Tapıla Allah rızkını veriyor. Kartın zaten ona rızk bulmaya onu. Yeniliklen iştiyle onu. Aeroporta duşan dikkatli mesele nerede bolsaňyzam şu prawilaryny öz kelläňizde saklaň. Ona näme pagnalim. Bassaňmy? Şulara. Gördüm. Aeroportun içinde esasy daşar yurtda eliňizde kofe ya Pepsi lüboy bağın içinde bir zat tuttursalar, şunu saklaýyň da bagjygymdan ýançam, sumkamdan bir zat alýançam. Me saňa dip görkezdiň. Sebäbi siz içinde näme adyny bilen daga. İnsan kimiň eline dur, siziň eliňizde dur. Kamera kimiň eline dur. Kimiň eline degin görýär, siziň eliňizde degin görýär. Ilgap kaçyp gitdi de ilgap ýydynan tutjakmy almanyňy dip. Ýok, ony da bilmeýär. Şonun gulaňyzda naushnik geň bir zat diýdimi? Hytaýdan satýň budan. Bir zat bolýarmy düşünemek. Ýöreň. Ýüzüne seretmäňim. Diýdimi diýdiňmi diýmede ýöreň. Hiç kimiň elinden hiç zat alaýma. Simbol tanamasaňyz. Simbol tanamasaňyz. Jahan jana hä diýin. Häzirrak boluň daşar ýurt. Özümde de şon ýaly ýagdaý boldy. Mende näme häsiýetim bar? Gürläp oturqady geçikdi bilýän. Inanaýyň da edil 2 günlükde boldy. Bir zadyna reklam etip otur. Öňümde şunda atdyňmy dip. Ýüzüne seretdim de geçik gitdim. Eýdimde gürläp galdy. Meňne şu häsiýetim bar. Şu häsiýetiňiz kaça ediň wat. Jymy gidip bitipsiňiz kaça edýänçäňiz şu häsiýeti kaça ediň. Olanlar näseredin? Sucak assa salaca milli diýär. Ana plasmasyn aýyrsaň arasy açyk. Assalamu alaykum. Ýankyna özüňiz gördüňiz olanlar. Ne bir ýer girip çykkançam, bir 10 minut girip çykkançam, maşyny direktorna padnomyny degipdir. Girip çykkançam eýes çykyp uze polisan çağırtdyrdy. Onu gaýy geldi dänim straf ýazdy. Ne pul straf var? Pul strafa onam ýene sen 10 pun kuduň aýyr ýasyp berdirdi. Ona bu 10 pun kut näme diýip soramda. Ştaýda diýe, Polşada bir ýylyň dowamyny 25 pun kut, 25 bal berýärler. Şo balyňy israf edip 25-sini aýyrtsaň, sen prawaň rişad edýärler diýdi. Bir ýyllap sürmek bolanak. Onuň ony nähilik aýyrtmaly. Inni ýanky 10 pun kut, 15 pun kut her gerek jerimeden de jerimäňe görä aýyrýan ekenler. Nişany her 6 aýdan 6 balyny aýryp bolýar. Misal üçin menkin 10 etdiler, 10 aýyrdylar, şo 10-nyň 6-syny şu wagt aýryp bilýän. Ondan galan 4-ü we galan 4-üni ýene 6 aýdan aýryp bilýän. Şoň üçin terasap bolun o gaýdy senniye sizdiye o gaýy gelmäkä çöldüşüň şunu ýalaklarlar. Hiç adam bolmandyr diýe çöldüşüň diýe. O wagt biz bilen wagtda. Ondan biz gelsek diýe o şunu ýalaklarlar ýazýasy. Biz gelsek şunu ýalak straf ýazýasy. Ondan şunu ýalak punkt aýyrýasy. Şoň üçin olanlar täze gelýänler o terasap bolun esasy o peşohodo, padznaklara, o ýanky aldatlara, maşyn çala-çalaýtyn ýa çylmasyn ýanky aljak bolsa dugony, o polisany gaýlar zatlar çagyrýarlar da. Şoň üçin terasap bolun inşallah. An salamatla.